Hey Türkmen, ertire oýan, şugun etmeli işin. Günleri yele sowuryan, ýörüp akşamky düýşüň. Megerem diýmeýän oýdýan, üýşeneýin, gorkoýun, şol ertirler bilen gedip ýörsiň arkaýyn. Ertirler gör ýyzda galýa, onsoň ýene ertirler. Günler bolsa gide-gide öz ýüplügin egirler. Ertirin hasaba almaz. Şu gün var olaryň. Düýnüňe geçip gitmänkä aly bilseň alanyň. Ýogsa salgyma çaparsyň. Gowna ulanyň galar. Ömür boý işletirip özüň Allah'nyň galar. Ýeller geçer tuweleýläp sehranyň goýuny bilen. Bir öwrümde galy bersiň oň kara moýuny bilen. Düýün bilen ertir aralyk saňa berilen pursat. Ýar giýje, ýar günnüz, hem şatlyk, hem hasrat. Duşundan geçip giden soň günler hiç gaýgyrmazlar. Onsoň kim biler belki ertire goýbermezler.